Gallaçy kärenetçiler mineral dökünüpçünçülüginden şikayet edýär. Lewap welaýatynyň däne we etrawynyň Parahat we Azatlyk daýhan birleşiklerinden bir näçe gallaçy kärenetçi Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bilen gurrundaş bolup, özleriniň mineral dökünüpçünçüligi bilen bagly duçar bolýan kynçylyklary barada gurrun berdiler. Olaryň tasdiklamagyna görä mart aýyndaky ikinji dökün möwsüminiň golaýlanlygyna garamazdan gallaçy kärenetçiler himiki dökünler bilen kadaly üpçün edilmeýär. Türkmenistana güýz aýlaryna ekilýän buğdoýy gyşyň başyna we bahar aýlaryna iki gedek dökün berilýär. Döwlet kärenetçileriň mineral dökün üpçünçüligini öz üstüne alýar. Parahat daýhan birleşiginiň kärenetçileriniň gurrun bermegine görä, dekabr aýyndaky mineral dökün üpçünçüligi döwlet tarapyndan kadaly amala aşyrylman soň yetip gelýän dökün möwsümi olary ýynjylykdan gaçyrýar. Her bir hektar buğdoý üçin döwlet 200-250 kilogram azot bermeli. Ýöne şu berilen ýagdaýynda da 100 kilogram dökünüň üstünden 10-20 kilogram tutup galýarlar diýip, Azatlyk daýhan birleşiginden efirde atlandyrylmazlyk şertine çykyş eden kärenetçi Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Habarçy Azatlyk daýhan birleşigine dökünü bilen üpçün edilen gallaçy kärenetçileriň sanynyň 130-a ýetmeýändigini aýdýar. Haçanna kärenetçiler daýhan birleşigiň resmiýleri bilen duşup dökün ýetmezçiligi bilen bagly şikayet edenlerine resmiýler gallaçylardan berilen döküne razy bolmagy soraýar. Daýhan birleşik bary bilen oňuşy beriň ýoksa da bar ýerinden özüňiz satyn alyň diýär diýip Azatlyk daýhan birleşiginden beýleki bir kärenetçi diýrenýär. Kärenetçiler azot dökününiň hususiýetçilerdäki bahasynyň aşy ýokurdygyny aýdýarlar. Bir ýüklü azotyň bahasy 4000-5000 manat aralygyny 10-15 bolup çykarşyp aljak bolsaňam kynýyp gallaçy kärenetçi Azatlygyň habarçysyna gurrun berýär. Döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçirýän hökümet maslahatlaryna oba hujuluk pudugyny gödäwçilik edýän ýokary wezipeli resmiýler mineral dökünüpçünçüliginiň kadaldygyny aýdýar. Prezidentiň 15-nji fevralda geçiren hökümet maslahatyna ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Esenmurat Urazgeldiýew häzirki döwürde güýzlük buğdoýy ýydyk etmek, agrotehnika kadalara laýyklykda ösüş tuğunu tutmak, mineral dökünler bilen imitlendirmek ýaly işleriň alınıp barylýanlygyny hasabat berdi. Bu barada TDH ýazýar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary bilen söhbetdeş bolýan kärenetçi daýhanlar şertnamalaryň boşnamy esasyny ekilýän ekinleriň suw mineral dökünü we tehnika üpçünçüliginden häli şindi şikayet edýärler. Galy bersede Türkmenistan ýyly-ýylyna 2 ýyl bäri buğdoý planyny dolup bilmäni gelýär. Geçen ýyl ýygnalan buğdoý hasylynyň anyk mösberi resmi ýagdaýda gylan edilmedigen bolsa, döwlet medeniýetine ýurtda geçen ýyl 1 million gowra gallanyň ýygnalandygy habar berildi. Goloýda Kronika Türkmenistan neşri 2018-nji ýylda Türkmenistana döwlet tarapyndan kesgitlenen plan boşnamasyndan 2 esse az pagtanyň we 3 esse az buğdoýyň öndürilendigini habar berdi. Geçen ýyl ýurtda döwlet tarapyndan kesgitlenen 1.600.000 tonna buğdoý plan boşnamasyna derek 538.000 tonna galla hasyl alındy. Munyň 30%-ni ulanyş üçin peýdaly bolmadyk däne emele getirýär diýip neşir ýazýar. Döwlet mediýasy gallaçy kärenetçileriň mineral dökün ýetmezçiligi barada edýän ardy şikaýetlerini agdamaýar.